10 iyunda Aşgabat'ın 7. banyasında, ýagny hammamynda bir ayal ölü tapyldy. Polisiýa hammamyň işärdi aýdylýan aýalyň ölümi bilen ilteşikli bir näçe adamy tutsak etdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň biri-birinden habarsyz iki çeşmesi aýry-aýrylykda maglumat berdi. Daşowuzly Firuzanyň jesedi binanyň 3-nji gatynda, texniki gatynda tapyldy. Şonda saçy owadan daralan denan uklayan ýaly pozada ýatan eken. Ýöni ol agyr urulup ýenjilipdir. Onuň gapyrgalary döwülip, içki organlaryna uly ziýan ýetipdir. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz anonim şertde gurrun berdi. Çeşmelerimiz polisiýanyň Zenanyň ölümi bilen ilteşikli derňöw başladandygyny we bir näçe adamy tutsak edendigini aýdýarlar. Polisiýa hammamyň texniki işärleriniň bir näçesini şolsanda aýalyň kreyni alýan jaýyndaky otogdaşynyň erkek dogunyny tutsak edip, olaryň ählisiniň barmak ýyzlaryny aldy diýip beýleki bir çeşmämiz bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä adatça bolşaly resmiler Zenanyň ölümi we oňa nämäniň sebäp bolandygy barada açaçan gurrun etmekden saklanýarlar. Bu barada hammamyň işärleri hem agyz ýarmaýarlar. Ýöne çeşmelerimiz polisiýa we hammam işärleriniň bir näçesiniň anonim şertde beren maglumatyna salgylanyp, Zenanyň hammama gelen bir müşteri tarapyndan jinsy gatnaşykda bolmaga zorlanan mahaly öldürilendiginiň öňe sürilýändigini aýdýarlar. Banya gelen müşteriniň Firuzany özü bilen jinsy gatnaşykda bolmaga zorlandygy we onu öldüreniň täsirli adamdygy aýdylýar. Prokuraturanın eýýäm bu qaziýet işini gysgaly yapmaga çalışýandygy hem aýdylýar. Dip çeşmämiz bellidi. Çeşmelerimiz hususy eýetçilikdäki hammamyň häzirki wagtda polisiýanyň berk gözegçiliginde saklanýandygyny, ýöne onuň adatdaky tertipde işleýändigini hem aýtdylar. Azatlyk paçygaly bu hadisanyň başga jikme-jikliklerini häzirlikçe anyklap bilmedi. Redaksiýanyň waka barada Aşgabatyň polisiýa bölümünden we hammamdan resmi tesbir almak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrligi ýurduň çäginde hasaba alynýan jenaýet hadiseler barada hasabat bermeýär. Bu hakdaky statistiki maglumatlary hem çap etmeýär.